Berdimuhammedow hepde soň guruluşyklar bilen tanışdy. Drift bilen meşgullanyny golf oynady. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow şenbe güni Aşgabatyň Demirgazygyna alınıp barlayan ýaşaýyş jaý guruluşyklar bilen tanışdy. Drifting bilen meşgullany. Ol ýekşenbe güni paýtagtyň golf klubyna golf oynady. Tadahanyň habar bermegine görä 23 fevralda prezident Berdimuhammedow Çogolluda İçeri İşler Ministrliginiň işgärlerine niýetlenip gurulýan ýaşaýyş jaýlaryň guruluşygy bilen tanışdy. Guruluşykda baskançyk tutuwaçlarynyň ähmiýetini gurrun berdi. Mundan odalky ýyllarda türkmen häkimiýetleri ýerli ýaşaýjylaryň çoğunluda guran ýaşaýyş jaýlaryny tapgyrlaýyn ýykmak işleri bilen meşgul bolupdy. Soňra prezident İçeri İşler Ministrliginiň sport ulagy merkezine bardy. Ol ýerde güýç edaralarynyň ýol başçylary oňa täze velosiped sowgat berdi. Resmi metbuat Türkmenistana velosiped sportunyň meşgullugy eýe bolýanyny gaýtalaýar. Munyň bilen baglylykda Türkmenistana velosipediň heykeli oturdylýar. 22 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Aşgabatda velosipediň heykelini dikmek barada karara gol çekdi. Karara laýyklykda heykeliň guruluşyny Aşgabat şäher häkimliginiň buýurmasy bilen Sport Ýyldyzy atly hususy kärhana ýerine ýetirer. Velosipediň heykeli Çanlybyl Şaý ýoly bilen Bekrewe köçetiniň çatyrygynda ýerleşer. Onuň guruluşy 2019-njy ýylyň martyna başlap 2020-nji ýylyň maýyna tamamlanar. Resmi metbuat velosipediň paýtagtda bina ediljek heykeli barada bu ýetonçly habar berýär. Şeýlede Tadaha prezidentiň İçeri İşler Ministrliginiň sport ulagy merkezine ol ýere ýakyna gelip gowuşan dürli kysymly sport awtolary bilen tanışanlygyny habar berýär. Türkmenistanda sport ulaglaryny döwlet derejesinde bildirilýän gyzyklanma täzelik däl. Mundan öňe geçen ýylyň iýun aýyna Germaniýadan Türkmenistana import edilen bahasy $500 milyon töweregindäki Mini Cooper kysymly sport ulagyň döwlet birjasyna hasaba alnanyny barada habarlar peýda bolupdy. Ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistany resmi metbuat ýurtda avtomobil sportu boýunça ýarış geçirmäge niýetlenen desgalaryň guruluşyny dowam ediljekdigini habar berýär. Soňra prezident sport ulagy merkezine drifting bilen meşgullany. Sport ulagyny halk dili bilen aýdylanyna küredip oňa erketdi. Metbuatyň habaryna görä soňra onuň göröldesine eýerip, güýç edaralarynyň ýol başçylary hem ulag sürdüler. Ertesi güni prezident Berdimuhammedow Aşgabatda urulan golf meýdançasyna baryp gördü. Prezidentiň bu saparyna vice-premierler Aşgabat şäheriniň häkimi hemde Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygy hem gatnaşypdyr. Döwlet telewizionyasynda 24 fevralda efire berilen habarda AK sport eşiklerini geýinen Berdimuhammedowyň golf ulagyna oturup ýaşyl formada onu üns bilen dinleýäne çalym edýän orunmasarlaryna golf barada beren gurrunu tomoşaçylaryň dikkatyna ýetirildi. Döwlet mediasynyň habaryna görä prezident Berdimuhammedow gadymy döwürlerde türkmenleriň golfa meňdeş oýun oýnanyklaryny vice-premierlere gurrun berdi. Onuň sözlerine görä çilik oýuny golfa meňdeýär, hemde çilik adamlarda çakkanlygy terbiýeleýär. Ýöne prezident Berdimuhammedow diňe golfy çilik bilen ýylteşdirip çäklenmedi. Resmi metbuatdan çen tutsaň Berdimuhammedowyň anancına görä häzirki zamanda dünýäde giňden ýaýran sport oýunlarynyň döremegine türkmen halkynyň taryhyna oýunlar esas bolupdyr. Birleşýäli türkmen halkynyň taryhyna häzirki zamanda dünýäde giňden ýaýran sport oýunlarynyň döremegine esas bolan halk oýunlary aýratyn orna elýär. Döwlet telewizionyasy çiligiň düzgünleri bilen tomoşaçylary tanışdyrdy. Soňra Berdimuhammedow golf oynady. Döwlet metbuatynyň dili bilen aýdylanyna onuň göröldesine eýerip prezidentiň ýa-da onuň orunmasarlary hem golf oynady. Ýöne olaryň arasyna golf taýagy bilen topu nişana düşürmek üçin oýunyň kadasyna adaty bolmadyk derejede aşak aşa egilýän türkmen emeldarlary döwlet telewizionyasynda görkezildi.